yaşayan Kargıyımda kalyan suç çilimini çektim. Eden etmişim için yakın ya. Bundan beyler şeyler bir durgunçlukları kaytarama çaktığıma söz veriyorum. Men Türkmenistan döwletiniň Lewap welayatynyň ýaşaýjysy 1989-njy ýylda doğulan Sallah Alişer Zaynolin. Men düzeldilmejek bir ýalňyşlyga baş goşdum. Men dün akşam ýalňyşlyk bilen uykuda kan osurup durun. Şoň üçin meni bagyşlamaňyzy haýyş edýän we gaýdyp beýle ýalňyşlyklara baş goşmajagyma size söz berýän. Vatandaşlara da şu taýdan ýüzlenmek isleýän, şeýle ýalňyşlyklara baş goşmaň, ýogsam siz hem watan satan habarlaryna çykyp şeýdip maskara bolarsyňyz we halkyň gözüni gorkuzmak üçin bize şu taýa çykyn diýdiler we şeýdip aýdyň diýdiler. Ýogsam sizi